Sonra Qurbanul Berdimuhamedov adına qıqıvanlarlığı mətet şağıları himayet birmek boyunca Hayır Sahabat Qadnasının beceriş işir boyunca vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayeva'nın Katar Devletinin Daşarı İşir Ministerliğinin Halkara Xizmetaşıq boyunca Devlet Ministri Maryam bint Ali Al-Misnet bilen doğuşuq bolly. Qadnanın beceriş işir boyunca vitse-prezidenti Halkara Paraqatçılık ve Inaşmaq gelekemde Türkmenistan'ın kemeşilik betaraflığının 30 yıllık münasibetli yurdumuzda geçirilýän çärelere dostluklu devletin vekillerinin qatnaşmağının İki taraplayna döwletara gatnaşyklaryň hususan insanperwer ulgamdaky hyzmatdaşyň munun beýlekde ösürmegine täze eterge berjekdigine inanmylyrdy. Belenşäli wekiliyetleriň ýygyderlik häsiýeti eýe bolýan özara saparlary hyzmatdaşyň geljek uly ugurlar boýunça netijeli pikir alşmaga, medeni insanperwer ulgamda täze bilelikdäki tasamlary ilerletmäge mümkinçilik berýär. Mehman abada milli syýasatçylyk zoluny geçirilen häzirki zaman jemgyýetinde zenanlaryň orny durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek ugruna halkara hyzmatdaşygyny ösürmegatly halkara masada hemde Türkmenistanyň şany bayram münasibetli dawarlara gatnaşmagyň özü üçin belent mertebedigini aýtdy. Söhbet düşür Türkmenistanyň we Katar döwletiniň Hayır Sahabat Qadnalarynyň arasynda özara hyzmatdaşygy ösürmek ugurlary boýunça netijeli pikir alşdylar. Sonra Qurbanul Berdimuhamedov adına qıqıwanlarlygy mətet şağılara himayet bermek boýunça Hayır Sahabat Qadnasynyň beceriş işir boýunça vitse-prezidenti Oğulcahan Atabayewa hemde Katar döwletiniň Daşary işler ministerliğiniň halkara hyzmetaşyk boýunça döwlet ministri Maryam bint Ali Al-Misnet Qurbanul Berdimuhamedov adına çağılar sagaldaş dekeldiş merkezine bardylar. Merkezde terbiýelenýän we saglygy dekeldilýän çağılaryň ýerini ýitiren joşgunly çykyşlary uly täsir galdyrdy. Sonra mehman çağılaryň salany dekeltmek we berkitmek, terbiýe hemde bilim bermek we olaryň dyn çalmaklary üçin ähli terör şertleri üçin edilen çağılar sagaldaş dekeldiş merkezi bilen tanışdyryldy. Beceriş tagaldaş beden terbiýe otugyny durly maşyklar we beceriş usullary arkaly çağılaryň daýanç hereket ulgamlary da keldilýär. Çağanyň erki ösüşi we erki goşulşma otugyny çağılaryň sagdan ösmeklerine ýardam bermek üçin durly tagaldaş dekeldiş usullarynyň peýdalanylýar. Bu bölümiň wezipesi çağanyň ösüşindäki näsazlyklary mümkin bolýança erki döwürde ýüze çykarmakdan we bejermekden, usuliýet kömegini bermekden hemde ösüşinde kemislik bolan başgala golluk bermekden dekeldiş mahalyna çağılaryň durly oýunlara çekilmegine gödökçüligi ýoly goýmak boýunça şahsy maksatnamany işläp taýýarlamakdan ibaretdir. Bu ýerde durly oýunlar arkaly çağanyň erki ösüşi boýunça lukmançylyk kömeginiň berilişi barada gurrun berildi. Katar döwletiniň Daşary işler ministerliğiniň halkara hyzmetaşyk boýunça döwlet ministri merkezde duradilen şertleriň hemde bu ýerde anyp berilýän işleriň nusgulyk derece eýetigini bellädi. Mehmana şeýle asly işleriň durmuşa geçirişine döwlet derejesine aýratyn üns berilýändigini synlamagyň özüne ýakymly täsirleri galdyranlygyny bellädi. Hayır Sahabat Qadnasynyň beceriş işleri boýunça vitse-prezidenti hemde Katar döwletiniň Daşary işler ministerliğiniň halkara hyzmatdaşyk boýunça döwlet ministri çağılaryň behbidine anyp berilýän insanperwer işleriň geljekde hem üstünlikleri beslenmegine arzu edip mehirli hoşlaşdylar.